Hazine we maliýe kamçylygy. Türkmenistany täzeden gurmak tagallalaryň içinde iň möhüm bolan guramalaryň biri hem şüphesiz hazine we maliýe guramasydyr. Türkmenistanyň häzirki ýagdaýynda hazina we maliýe namyna hakyky manyda hiç bir iş görkezip biljek gurama ýa-da guruluş ýokdur. Onuň ýerine guramaçylykly jenaýatçy toplaryň bähwidini goramak maksatly halka garşy işleýän bikanun guramalar bilen ýurdy talap gelýärler. Bu talançylyk netijesinde Milli Halat Etiş Komitetining maksatnamasy boýunça Türkmenistanyň gurucu hökümetiniň barlyk we gözleg işleri geçirmegi babatda özara duşuşykda bellenip geçilipdi. Bu barlyk we gözleg işleriň netijesinde Milli Halat Etiş Komiteti Hazine we Maliýe Komitetiniň döredilýägini halkymyza bildirýär. Hazine we Maliýe Komiteti Türkmen halkynyň ýitiren baýlyklaryny täzeden dikeltmek, guramaçylykly jenaýatçy toplaryň elinden öz kontrollugyna almak we iň esasy maksady bolan täze Türkmenistanyň gysga wagtda ykdysady taýdan galkynmagy üçin işler alyp barjakdygyny açyk beýan edýär. Hazinanyň ýeketäk we şüphesiz eýesi halkdyr. Hazina mülküň we türkmeniň geljeginiň kepilidir. Adalet mülküň sütünüdür. Hazina mülküň goragydyr. Nesil hazinanyň güýjüdür. Döwlet hazinanyň tasdiklaýjysydyr. Obyektleri, emlakleri we kärhanalary ykdysady dolanşyga girmek barada. Tök. Gysır obyektleri ykdysady dolanşyga girmek üçin önümçilik profillerini türlü formalarda hususlaşdyrmagy we diversifikasiýa etmäge ruhsat bermek barada. Diýdimzorluk, korrupsiýa we garnaşparazlyk esasyna üstüne çökülen döwlet emlaklaryny ýygyna, ýagny hazina gaýtaryp almak we hususlaşdyrmak üçin täzeden tendere çykarmak barada. Diýdimzorluk, korrupsiýa we kanunsuzlyk esasyna ellerinden alynan şahsy emlaklary, kärhanalary ýygyna, ýagny eýerlerine gaýtaryp bermek ýa-da gaýtaryp bermek mümkin däl ýagdaýynda öwezini dolmak barada. Topragy Türkmenistanda doglan watandaşlara garşylyksız bermek barada. Türkmen milli manatynyň howpsuzlygyny üçin etmek we anamyny täzeden dikeltmek barada. Türkmenistan Jumhuriýetiniň pul, kredit we maliýe sistemasyny täzeden dikeltmek barada. Hazina ýuridik şahslaryň emlaklaryny satyn almagy we satmagy başlangyçda kanunlaşdyrýan institutdur. Hazina şertnamalaryň kardy berýän we kardy alýan iň uly institutdur. Hazina täze Türkmenistanyň gurucu guramalaryny gerekli maliýe we maddi serişdeler bilen üpjün edýär. Mehanizm işlenip düzüldi.